Türkmenistan'da Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň merhum hakysyny hatyrlamak üçin illatdan mejburi ýagdaýda pul teristeleriniň toplanmagy dowam etdirilýär. Mälik uly Berdimuhammedowyň 18 aprelde 89 ýaşynyň içinde aradan çykmagynyň ýygy bilen mesjitlerde ýaşyryljak ýa sadakylar üçin illatdan pul toplanyp, durly milletleriň wekilleri milli geýimde we öz hasabyna prezidentiň hakysynyň ýaz şäheresine uradylan bolsa, indi merhumun 40 geçýänçä paýtagtyň döwlet idaralarynda işgärleriň öz hasabyna anyny akşamsyny geçirmek tapşyryldy. Türkmenlerde aradan çıkan merhumun 7 geçenden soň 40 güne çelini, käbir ýerlerde 100 güne çelini, her pensiýende güne anyny akşamsy ýa sadaklary berilýär. Prezidentiň hakysynyň 40 suwulýança ýagny 28 maý çelini anyny akşamsyny geçirmek tapşyryldy. Munyň üçin ýokary kujaýymyzyň mugallimlerinden we taliplerden mezburi 50 manat pul toplanýar diýip Aşgabatly mugallimleriň biri 6 maýda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz dil üstü bilen edilýän bu talabyň Aşgabatyň beýleki okuru kujaýlaryna, döwlet edaralaryna hem degişlidigini aýdyp, ýeti ykdysady krizisiň arasynda adamlaryň goşmaça pul ýygymlaryna barhanya ýyly bolýandyklaryny belleýär. Prezidentden kakatından bizar bolduk. Başlıklar yol başçıları gowurunjak bolup bizden pul toplaýarlar. Şu spektakl tizirak gutaraýsy. Bu ýatama çäherlerde yalandan gam gussa bolup kellämizi sallap otyrs diýip atlandyrylmasydygyny soran student nägileligini bildirdi. Türkmen mediasynda 1932-nji ýylda doglan Mälik uly Berdimuhammedowyň durly ýyllarda kitapxanaçy, başlangyç sınıf mugallimi, ene dili we edebiýaty mugallimi bolup işländigi, harby gullukda bolup, harby mektebi tamamlan soň Içeri işler ministrliginiň durly wezipelerinde işläp, podpolkovnik çynynda dinç alysy çykandygy bellenilýär. Resmi mediada merhum, gahrman we ýaşlar üçin görüldi diýilip atlandyrylýar. Emma sinçiler, Sultanda Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjysy Hudaýberdi Hally hem merhumyň prezidentiň kakty bolmakdan özge onuň ýurt boýunça ýaz şäheresi tutulur ýaly döwletiň ýa halkyň öňünde başga näme hyzmat bitirendigini soraga alýar. Onsoň ol derejeler bilen seredeninde prezidentiň kakasy kim? Ol halk üçin näme iş edipdir? Ol halka näme ýagşylyk edipdir? Onun hyzmaty nämede bir şeýle bir özüni dolup bolmaça hyzmaty nämede? Şu suwallaryň hemmesi jogapsyz galýar. Sol bir wagtda din wekilleri hem merhumyň ýaz şäherleri üçin mejburi ýagdaýda pul teristeleriniň toplanmagynyň islam kadalaryna çapraz gelýändigini belleýärler. Owganistanyň dini işler boýunça ministrliginde bilermen bolup işleýän Mevlevi Habibullah Muhammedi Azatlyk radiosy bilen töhbetdeşliginde dünýäden öteni ýatlamagyň, onuň hatyrysyna doga dile etmegiň möhümdigini belläp, şol bir wagtda munyň üçin mejburi ýagdaýda teristleriň toplanmagynyň kabul ederliksizdigini aýtdy. Sadaka we hayrat, cuma geceler bolsun, her nemelerde bolsun, sadaka we hayrat ýagşy nerse, sadaka we hayrat etmeli ýagşy nerse. Amma kastan nemeden bezoran diýen jebren diýen ýani pul tomlamaklyk nadürüs. Her kim öz ýüreginden çykaryp, öz haýşy bilen pul beren suratda ol sadaka we hayraty dürüst, cuma geceden dürüst. Türkmen metbuaty 10 ýyldan gowrak wagt bäri prezidentiň kakasy Mälik uly Berdimuhammedowy ejesi Ogulabady we atasy Berdimuhammed Annaýewy şöhratlandyrýar. Sinçileriň pikiriçe bu döwlet baş tutananyň şahsiýet kultunyň esasyny goýdy. Türkmenistanda Mälik uly Berdimuhammedowyň adyna medal döredildi. Berdimuhammed Annaýewyň ady şäherçileri we harby mektebe dakyldy. 2012-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Mälik uly Berdimuhammedowyň ilkinji ýadygärligi dikildi. Onuň doglan ýeri Izgant owasynda gurulan ýadygärligiň açylış dawarysyna ministrler, owa ýaşululary, ýerli ýaşaýjylar we talipler, şeýle hem diplomatlar atnaşdy. Bu waka telewizionyada görkezilipdi. Türkmenistanyň prezidenti Azatlygyň owa huzurlugyny dören agyr ýagdaý barada soňky aýlarda beren anyk habarlaryna gaýtaklaýyn reaksiýa bildirip, güneşe baý, ýeri ýeterlik we dowamly alyp gytçylygyna uçuran ýurtdaky ýer, suw teristelerini aýogly peýdalanmaga çagyrdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji maýda KK etrawynaky Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik işi bilen tanşanyna suw meselesine üns berdi. Ýöne owa huzurlugyny dören agyr ýagdaýyň sebäplerini anyklaşdyryp bilmedi. Tadahanyň ýerden we suwdan rejel peýdalanmakda edilen we edilýän işler barada beren maglumatlarynyň çen tutulsa, hünärmenleriň pikirçe döwlet daşdany daýhanlaryň meselesini
çözmek bilen näle eýsem öz ikinji owy özgörtmesiniň gazanmadyk awraýyny dikeltmek bilen gazyklanýany meňdeýär. Döwlet neşriniň habarynyň aglaby böleginde daýkanlaryň azatlygyň üstünden edýän şikayatlary gytaklaýyn ret edilýär we önüm öndürjüler üçin ähli şertiň döredilýänligi tasdiklanýar. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň ähmiýetli boty ýurtdaky problemler şol sanyny owy huzurlugyny helakçylykly ýagdaý hakynda hiç bir maglumat bermeýär. Emma kärinneçiler azatlygyň üstünden häkimiýetlere seslerini estirjek bolup her ýyl habarçylary öz kynçylyklaryny görüň berýärler. Bir üstümizdäki ýylda hem şeýle boldy we kärinneçiler ýyl başyndan odaly ekrançylyk ýaplaryny suw ýetmezçiligi barada şikayet etdiler. Döwletiň talep edýän hasyrynyň büýlem bolmajakdygyny, özleriniň ýene bergil çykmaklarynyň ähtimallygyny uýdurdylar. Türkmenistanyň ýer we suw doly döwlet eýçiligine galýar we adamlar kärenneçilik, potrotçylyk edip bazaryň däli hökümetiň kesgitlen narhyny önüm öndürmeli bolýarlar. Emma hökümet kärenneçileriň aýtmaklaryna görä her ýyl ýaly suw, dökün, tehnika üçinçiligi barada berýän wagdalaryny, özüne alan beýleki borçlaryny dogry we öz wagtyny ýerine ýetirmeýär. Türkmenistanyň ilatyň aglaby köplügi owa ýerlerinde ýaşaýar we ekrançylyk, ýerden alynýan hasyl 10 miňler çamaşgalanyň esasy eklenç çeşmesi bolmagyna galýar. Ýöne häkimiýetler daýkanlaryň kynçylyklaryny tasdiklaman edilen uly işler barada hasabat we habar bermeklerini dowam etdirýärler. Mysal üçin vice-premier Esenmurat Orazgelliýewiň sözlerine görä, Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň suw götürji bekedi dünýäniň iň öňde barjy tejribesi esasyny guruldy we bu ýere suw Garagum derýasynyň 630 kilometrliginden her biri 400 kilowattlyk 6 sany sorza arkaly getirilýär. Lewaply kärinneçiler bolsa azatlyk bilen söhbetdeşlikde suw nasoslarynyň köpüsiniň döwükdigini, olaryň ogurlanýanlygyny, nasos üçin pul ýygnamagyň bolsa daýkanlara goşmaça sargyt bolanlygyny aýdýarlar. Emma KK'da iň döwre wap nasoslar bilen birinji bekede gelen suw soňra bu ýerden 12 kilometre bolay uzaklykda 61 metr beýiklikde ýerleşýän ikinji suw götürji bekede, ondan hem 10 kilometr uzaklykda 62 metr beýiklikde bolan üçinji suw götürji bekede, soňra bolsa 5,5 kilometrden ugrak uzaklykda ýerleşýän 60 metr beýiklikdäki göwürmi 70.000 kub metr bolan merkezi suw howdanyna goýulýar. Eger ýatlasak, azatlyk soňky ýyllarda ýurtdaky suw howdanlarynyň şol sanyny Garagum derýasynyň hem onlarça ýyllap ýedeksiz galanlygyny, olary gyrmança watanlygyny habar berdi. Yerli hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, soňky 10 ýyllarda mermer daşlaryna harçlanan altyn pullaryň ýart harçlanan hem bolsa ýere siňip ýatan suw seriýetleriniň köp bölegini altyn pula öwrüp bolardy we işsizlik beýle derejede ösüp ýetmezdi. Ýöne ýurtdaky işsizligiň möçörlerini, aýlyk gazançlarynyň ýagdaýyny anyklaşdyrmaýan Türkmen döwlet habar gurulugy işsizlik meselesiniň çözülýänligini ýaňladyp, Miýwe açyk paýdarlar jemgyýetine 345 iş ornunyň döredilenligini belleýär. Şeýle de Berdimuhammedowyň ikinji owa özgörtmeler bilen baglykda paýdarlaryň her birine uzak möhletli ulanmak üçin ýüzlerçe hektar ýeriň bölünip berilenligi habar berilýär. Türkmen prezidenti ikinji owa özgörtmelerini 2018-nji ýylda elan etdi. Berdimuhammedowyň ondan öňki owa syýasaty netijesiz bolup çykdy we Saparmurat Niyazdan gelýän owa huzurlyk krizisini has çuňlaşdyrdy diýip synçylar aýdýar. Uruş we tıl veteranlary ýeňiş güni münasibetli özlerine beriljek sowgatlar üçin pul tapşyrmaga mejbur boldular diýip bolşýaly her ýyl 9-njy maýda veteranlara hormat bildirilýär we prezidentiň adyndan sowgatlar gowşurulýar. Türkmen veteranlary 2-nji ýyl sowgatlar üçin özleri tölemeli bolýarlar. Azatlyň habarçylary puluň Liwap ýylaýatynyň Farap etrawyndaky veteranlardan ýygnalýanlygyny habar berýärler. Veteranlaryň köpüsiniň ýaşy 60-dan geçdi. Yerli häkimetlere ýüz tutan veteranlaryň çağalaryna hem akdyklaryna häkimetler pul ýygnamak meselesi barada resmi düşündürüş bermendir. Ýygnalýan puluň möçberi 1000 manat.
Geçen ýyl hem Liwaply weteranlar 1000 manat tölemeli bolup teşeledi. Olardan zerur sosial üçünçülük hakynda kagydlary ýygnamak talap edilipdi we olar ençime döwlet edarasyna gatnamaly bolupdy. 2020-nji ýylda weteranlara ýeňişiň 75 ýyllygy münasibetli ýubiley medal hem gowşurylypdy. Ýerli onlarça weterandan ýygnalan pul şol sanda medal üçin hem niýetlenipdi. Özgedeginde anonim çeşmeler veteranlara gowşulyjak sowatlaryň bakatynyň toplanan seriştelerden uzypsızdygyny we pulun bir böleginiň görkezilmedik beýleki zerurluklar üçin saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde de çeşmelere görä ýerli häkimetler prezidentiň kararyna garaşýarlar we sowadyň möçberi anyk bolan soň zerur bolan halatynda aýallar geňeşiniň agdalaryndan kärdeşler arkalaşyklaryndan hem harby işgärlerden goşmaça pul ýygnamagyň üpçün edilmegine taýýarlanýarlar. Uruş veteranlaryna şol beriljek pulun we gymmatly sowatlaryň muktary hem görnüşleri ketkitlenmedi. Öňkü ýyllarda Türkmenistandaky söwüş veteranlaryna 9-njy maýda 200 manat tölenipdi. 2017-nji ýylda Azatlyk Radiosy öňkü SSR ýurtlarynda ýeňiş güni 2-nji jahan uruşynyň veteranlaryna tölenen pulun muktaryny hataplapdy. Şonda Merkezi Aziýada Gazaqstan bayram münasibetli bir gezeklik töleginiň möçberi boýunça öňde bolupdy. We her bir veterana Gazaqstanda $1,770 tölenipdi. Iň soňky orunda Türkmenistan galyp her bir veterana $26 möçberinde pul beripdi. Türkmenistanda beýik watançylyk uruşynyň veteranlarynyň statusy ýylatyň sosial goragy baradaky kodeksinde kanun taýdan kepil geçilýär. Türkmenistanda ýaşaýan veteranlaryň sany barada resmi maglumat çap edilmeýär. Käbir maglumatlara görä 2013-nji ýyla çenli Türkmenistanda 2-nji jahan uruşynyň 1000 töweregi veteran ýaşaýardy. 1941-45-nji ýyllarda uruşa Türkmenistandan ýüzlerçe müň adam söwüşe gidipdi. Dürli çeşmelere görä 2-nji jahan uruşyna gatnaşanlygy üçin 78 müňe golay türkmen raýaty sylaglanypdy. Olaryň arasynda adamdan 104 adama Sowet Soýuzynyň gahrymany diýilen at berilipdi. 15 adam Şöhrat ordeniniň doly eýeti bolupdy. Häzirki wagtda Türkmen prezidentiniň adyndan sowat bermek tejribesi döwlet propagandasyna öwrildi. Veteranlardan başga da ýurtda prezidentiň adyndan 8-nji martyň öňü serasynda aýal gyzlara pul berilýär. Şeýle köp çagaly enelere, owa hujulyk işgärlerine, atşynaslara, etidiýenlere, sportçylara we Aşgabatyň merkezi ýetimler öýündäki çagalara wagtal uly bolmadyk sowatlar dabara bilen gowşurulýar. Geçen ýyllarda owa zähmetkeşleri de Prezident Berdimuhamedowyň adyndan berilen sowatlar üçin özleri pul tölemeli bolupdy.